Gurbangulu Berdimuhammedow adyndaky hogunarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň guramagyna, Türki döwletleriň guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň guraýan çaqlygyna, paýtagtymyzdaky döwletler köşgüne terbilenýän çağlar gatnaşyp, olar meden maksatnama laýyklykda dogonluk ýurtda geçirilen çärelere gatnaşdylar. Şeýle hem Türkiýede guralan dawaral çärelere Türki döwletleriň guramasyna agda ýurtlaryň we synçy döwletleriň çağlarynyň çağrylanyny bellemeli. Wekiletiň agdalarynyň Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisine baryp görmekleri, bu ýerde mähirli kabul edilip, dogonluk ýurduň Beýik Millet Mejlisiniň işiniň aýratynlyklary bilen tanışmaklary, olarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Ýurdumyzyň wekilietiniň agdalarynyň Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan bilen duşuşy boldy. Aşgabatyň döwletler köşgüne terbilenýän çağlar Türk topragyna mähirli kabul edilenlikleri we çäreleň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin dogonluk ýurduň prezidentine tüý sürekden sagolsyny aýtdylar. Ceyhun ile Baksı Kazak arası, çöl üstünde eser yeri Türkmeni, Gül Goncası, Karaözüm karası, Karadağ'da iner seri Türkmeni. Tat kayılmış vardırın sayesi, oynaşır çölünden ermayesi, rengarenk gül açar yeşil yaylası, lark olmuş şeytana çöl Türkmeni. Çağılan Türk diline okuyan goşgulary we hormatly prezidentimiziň Ýaşlar Watanyň daýanjy adly kitabynyň türk diline terjime edilen nusgasynyň Türkiýanyň prezidentine çoňur hoşarlygyň nişan hökmüne sowgat goşulmagy tolgundyryjy pursatlary urildi. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti türkmen halkynyň milli gymmatlyklary bolan türkmen tahyýatynyň we gazma dowtarynyň özüne bildirilen hormatyň nişan hökmüne kabul edýänini nykdady hemde munyň üçin türkmen çağalaryna olaň üstü bilen gahrman arkadağymyza hemde hormatly prezidentimize şeýle dogonluk türkmen halkyna tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Ýergelen aýtsak, ýurdumyzda gahrman arkadağymyzyň başyny başlan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny üstünlikli amala aşyrmagy netijesinde ösüp gelýän ýaş nesiller, olaň saglygy we sazlaşykly ötüşi bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Döredlerini köp wagt geçmedigen bolsa Gurbangulu Berdimuhammedow adyndaky hogunarlygy mätäç çağlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasy çağlyň saglygynyň berkidilmegine gönükdirilen köp sanly insan perwet çärelere amala aşyrdy. Şeýle hem ýurdumyzda çağlaryň saglyklaryny berkitmek, olaň diň çalyş pursatlaryny şadýan we gyzykly geçirmekleri ugruna döwlet derejesinde ähli mümkinçilikler döredilýär. Bu bolsa gahrman arkadağymyzyň asyrly başlanýyşlarynyň rowaçlyklary etlenýänini görkezýär. Türkiýede giňden bellenilýän milli özüg tiýarlyk we çağlar güni münasibetli Türki döwletler guramasynyň Aksakallar Geňeşiniň çaqlygy esasyna saparyň gurulmagynyň maksady dogonluk halkyň milli medeniýetini wagt etmekden we gurama agda döwletleriň hemde synçy ýurtlaryň diýip sorlary bilen tanışmakdan, şeýle hem degişli ugurlar boýunça tejribe alşylmagyny ýoly goýmakdan ibaret boldy. Saparda bolýan çağlar dogonluk ýurtda bolup, türki halkynyň milli medeniýeti bilen ýakynan tanışmagy we netijeli tejribe alşmagy döwlet derejesine üns berilýänligi, bu wagtda ähli derur şertleň döredileni üçin gahrman arkadağymyza hemde arkadagly gahrman serdarymyza çağa kalplaryndan çykýan çoňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle hem olar döwlet derejesine döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, mehriban watanymyzyň sazlaşykly ötüşine münasip goşun toşýan ýaşlar bolup ýetişjekdiklaryny ananlardylar.